Salam aleýkum. Aleýkum essalam. Bu neme diýjekdim-de, ne budu wot dolgo gürläp zat edip oturjak däl, prosto meň düşünjek bolýan zatlarym, s çego вы пришли к этому решению, чтобы убрать вот эту власть? Первый мой вопрос. У меня только вопросы, я просто хочу на них услышать ответы, и все. С чего хотим убрать эту страну, э, ну, правительство? Да, с чего вы, какими путями вы пришли к этому решению? Извините, пожалуйста, а слово демократия вам ничего не говорит? Хорошо, это считается ответ, верно? Не, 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 стойте. В демократии, когда народ управляет государственными структурами, правильно? Narod diýýän serediň, halk diýýän, ýatdan çykarma. Halk diýýän. Indi Berdimuhamedowyň genosidlerini aýtjakda, jenaýatlaryny, genosidem däl. 168-nji madda laýyklykda türkmen halkyny genosid etýär. Ol bir. Aý siz aýdarsyňyz, a ço on ýadernoe oružie ispolzowal şto li diýip sorarsyňyz. Ili lýudey na awtomatnyý oçerid postavil diýip sorarsyňyz. Ýok. Если коррупция начинается, знаете где? Когда страна коррумпированная, вот это уже первый геноцид. Когда нету образования качественного, тогда начинается геноцид. Когда нету näme zat качественное näme медицинское обслуживание, тогда начинается геноцид. Indi 154 статья Уголовного кодекса Туркменистана о религиозной тематике, правильно? Вот, знаете, ну да, Туркменистан официально является исламское государство суннитского толкования, правильно? А почему тогда, извините за выражение, всем гражданам Туркменистана, которые не дошли до 40 лет, им запрещено идти на пятничную молитву? Запрещено им в мечеть заходить. Или обучаться там, ну, какой-нибудь там аяты какие-нибудь и там подобное. Ne, ne, bolýar meň otwetim bar. Ýöne şuny ýaly gürleşmede wot men. Serediň, Konstitusiýadan üç sany jenaýat kodeksyny aljak i nämeden jenaýat kodeksyndan üç sany kan kanuny bozanlaryny aýtjakda. Konstitusiýadan üç madda i aňyrkydanam üç madda. Şest statýa karoçe. Serediň indi. Jenaýat kodeksynyň üç sanysyny aýtdym, dogry dälmi? Hawa. Indi 171-nji madda. 171-nji madda watan dönükligi diýilýär. Watan dönükligi diýen adamlar kimler bolup bilýär diýýär şo taýda. Dogry dälmi? Haçanda türkmen halkynyň bähbidine we türkmen halkynyň, serediň, halkynyň diýýän, bähbidini öňe sürmän, şahsy bähbidi üçin gazanç gazanmak üçin ýa döwlet syryny, serediň, ýa po statýe wam goworýu, döwlet syryny üçünji döwlete şahsy bähbit maliýe esasynda satýan bolsa şol watan dönügi bolýar. O statýa laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti birinji A punktyna girsek, A punkty diýende A bendine girsek, serediň, Türkmenistanyň prezidenti türkmen halkynyň beren ynamyny ödemedigi üçin eýýäm uje Jenaýat kodeksynyň 171-nji maddasyna laýyklykda jenaýat işini açdy. Özüne garşy. Ol bir. Ikinji, türkmen halkyny referendum kanunyna laýyklykda referendumdan ýa bolmasa soragsyz türkmen halkyndan diýýän serediň ýene üstüne basdyryp aýtýan. Türkmen halkyndan soraman 26 gektar ýeri Hytaý Respublikasyna, Hytaý Halk Respublikasyna ýüzýyllaýyna kireleýin berdi, eýýäm uje jenaýat. Это вот это уже государственная измена. Потому что оттуда никакого интереса туркменской нации нету. Ol bir. Indi Konstitusiýa geçelik. Konstitusiýa. Konstitusiýa laýyklykda первая статья Konstitusiýa Türkmenistana говорит о том, что Birinji madda-da aýtjak bolýan. Türkmenistan demokratik we dünýewi döwlet bolup, onda döwlet dolandyrmak prezident hökmünde amala aşyrylýar. Türkmenistanyň prezidenti bütün hak we hukuk kanun edaralaryna eýedir diýýär we Türkmenistanyň bitewüligine eýedir diýýär. Znaçit, tak получается, извини за выражение, 15 лет сидя в государстве, он поменял 54 руководителя, но в себе он вины не нашел. К сожалению, почему-то. И всех посадили по korrupsiýa. Заметьте. Korrupsiýa esasynda hemmesini basdy. Özünde ýöne günä nämeden. Tak получается. Indi дальше. Türkmenistanyň üçünji maddasy. Türkmenistanyň iň gymmatly baýlygy adamdyr diýýär. Ol bir. Tapawudy ýok. Aýal bolsun, gyz bolsun tapawudy ýok. Dogry dälmi? Türkmenistanyň bäşinji maddasy dini dini hakyna girýär-de. Her bir Türkmenistanyň raýaty erkek ýa aýal bolmazdan, teniniň reňkiniň näli bolmazlygyndan, din uýuşynyň näli bolmazyndan Türkmenistanyň kanunyň öňünde hukugy deňdir diýýär. Правильно? Teper, 42 statýa Konstitusiýa Türkmenistana govorit o tom, što her bir Türkmenistanyň raýaty Näme düşündirýäň? hak we hukugyny beýan etmäne we şahsy bir syýasy düşünjesini beýan etmäne haky bardyr diýýär. Это получается, Türkmenistanyň çäginde, aýtjak bolýanym, Türkmenistanyň her bir raýatynyň hukugy bar hemme zada tankyt etmän hem zat etmän. Dwadsat wasmaýa statýa ugol ne Konstitusiýa Türkmenistana, 28-nji madda Türkmenistanyň Baş kanuny Konstitusiýa laýyklykda 28-nji madda. Her bir Türkmenistanyň raýaty söz azatlygy beýan etmäne haky bardyr, syýasy hakyny beýan etmäne haky bardyr diýýär. Dogry dälmi? Prawilno? Ne tolko w Türkmenistane, no i za predelami Türkmenistana. Dogrymy? Okap bilersiňiz. E, men bir ýerde ýalňyş aýtýan bolsam, şu taýda kim görýän bolsa, öz sizem aýdyp bilersiňiz ýalňyş bolsa. Meýli, meýli. Hawa, soň? Indi, 29-njy madda. Her bir Türkmenistanyň raýaty syýasy we jemgyýet düşünjesine, miting protestlere çykmana haky bardyr. Türkmenistanyň çäginde we Türkmenistanyň çägi däl bolsa hem aýtjak bolýan, daşary ýurtda bolsa. Tak poluçaýtsa, Türkiýe Respublikasynda biz miting protesta çykyp, hak we hukugymyzy talap edenimiz üçin, Türkmenistanyň pasportlaryny iň bärsi möhletini uzaltmak üçin talap etýän bolsak, 92-nji ýylda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda, 63-nji ýylda Ženewa konwensiýasyna laýyklykda aýtjak bolýanym, 92-nji ýylda Türkmenistan hem şoň konwensiýa gol çekdi, 63-nji ýylyň konwensiýasyna. Türkmenistanyň raýatlylygy hakynda ýa bipatrit diýen kanun bardyr şo taýda. Bipatritler hakynda kanuna laýyklykda, eger Türkmenistanyň raýaty öz pasportyny ýitirýän bolsa ýa zyýan ýetirýän bolsa, iň ýakyn bolan adatdan daşary ilçihana ýa konsula ýa diplomaçiski korpuslara ýüz tutup, täzeden pasportyny dikeltmek kanunyna eýedir diýýär. Tak poluçaýtsa, izwinite za wyraženiýe, kakaýa statýa w Türkmenistane rabotaýt? Wot, wot ýa teper svoýu toçku zreniýa skazal, indi siz özüňiz jogap beriň, haýsy kanun ýöreýär bizde? Liçno meniň opytymda meniň durmuşymda gerek bolan kanunyň hemmesem ýöredi. Naprimer, imushistwo almak bu bir, iki, prokuroryň adyna zaýawleniýe ýazyp, prokuroryň rişeniýesini obžalowat edip, prokurory nepraw çykarmak bu, gaişniklerimi olary nepraw çykarmak o. O kelli darak sorýar. Men aýtjak bolýan zadym Sen aýtjak Возможно, bolmada şu çykdy zat gitdi bir o. zady отметить etmeli Aýyrsana da şu ýok momentde. etdi o. Bir-birimizi перебивать etmeli da, sebäbi перебивать edilen wagtda adam mysli gelýän potok mysli bölünýärden ýadyndan çykýar. Общем aýtjak zatlarym, возможно, мы преследуем разные цели. Diskussiýa girýäs, ýöne biziň celimiz raznyý. Я не говорю, что возможно biziň prawitelstwamyz praw ýa ne praw diýjek däl. Näme üçin diýjek däl ony ýaly, sebäbi meniň maksadym başga. Я живу для себя и самое главное, чтоб meniň durmuşymda всё хорошо было. Это первый момент. И şony men хорошо etmek üçin я изучил закон, юридический, ony muny gutaryp hemme zatlary edip, öwrenip, karoçe özümiň durmuşymda bolan kynçylyklaryň barysynam ýeňip geçdim, prokuroryna çenli. Это первый важный moment, который maňa Отключается diýip dur mende. Täzeden telefonyňy öçürdemi ýene täzeden gir. Значит pod mende podklýuçeniýe diýip durdy. Aýda Häzir häzir normalmy? Ýok siz däl o näme Mur diýen biri ýaňy geldä şony näme etdi. Ha w obşim men diýjek zadym da şu günki kortko kortko aýdyp gideýin-de. Adamyň şu günki gündäki görüp ýören hemme zady adamyň proşlysynyň otraženiýasy prosto boldy. Naprimer häzir adamlar aýdýada men nedawno nedawno diýibem näme уже gde-to üç-dört aýdan bäri seniň efiriňe soň ýene Taganow bir ýerden çykdy i şu günem wot Taganowa bir ýerden çykanak Taganowa eýýäm uje 2020-nji ýyldan bäri çykyş edip gelýär şu hökümeti tankyt etýär. W obşim maňa öňümde bu ýutubda rekomendasiýadan çykdy. Şondan men tanap başladym. W obşim näme diýjek bolýan? Ýa poluçaýt siziň aýtmagyňyza görä men gowy ýaşasam boldy siziň aýtmagyňyza görende egoistiçeskiý bir düşünje bar. Sadece siz gowy ýaşasaňyz boldy galany öläýsin diýýäňizda karoçe. Dogry sebäbi Başga şo pikirde lýuboý kimem gezip ýör. Naprimer, men näçe kynçylyk çeken wagtym meň dostlarymam, osam busam hiç kimem maňa kömek etmedi. Sootvetstwенно, ýa tem že otweçaýu wsem. Bu bir. Indi seret, men diýjek zadym, Türkmenistanyň içinde ýesli adam bir zatda uşimlýatsa edýän bolsa, eta otsutstwiýe w nýom obrazowaniýa. To ýest adam gidýär-de, naprimer, Men görýän adamlar GAI-de maşyn sürýär, gaty sürýär, a radara düşýär-de, düşüp 100 manat ştrafy bar položen, häzir näçe bilemok şo wagt. 100 manat ştrafy bar, düşýär-de 50 manat wzýatka berýär-de, soňundanam şo GAI-ni gargap, gargap, gargap soň gidýär. A bärde kim ne praw, şonuň gaty süren adamyň özi ne praw. On znaýt şto nilzýa şonuňky ýaly sürmeli, ýöne sürýär-de GAI-niň saklany üçin GAI-ni winowat edýär. Et тоже otstalo şitaýtsa. Serediň, Siz jogap men size indi zat edeýinde mümkin bolsa. Ilkinjiden polisiýa polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy bardyr. Lýuboý döwletde hem şol bardyr. Türkmenistanyň polisiýa kodeksi diýip Türkmenistanyň içeri işler ministrliginde bir kanun kitaby bardyr. 358 sahypaly özem aýtjak bolýan. Şo taýda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy hakynda aktlar we näme inwentar inwentarizasiýa diýipmi şon ýaly bir kanuny bardyr şo taýda. Men size sadaja şuny diýjek bolýan. Eger Türkmenistanyň raýaty ýa bolmasa mysal getirýän awto ulag transport serişdesini ulanýan raýat kanuny we administratiw kodeksi bozýan bolsa aýtjak bolýan şo prewişeniýe skorosti diýilýärde hyzlylygy çenden aşa birinji sapar hiç bir mahal ştraf ýazylmaýar ýatdan çykarmaň ol bir saklanan ýagdaýynda hem sadaja duýduryş bilen çäklenýär Wot eto proçitaýte pažalsta. Vy dumaýte siz pikir etýäňiz men mysal üçin aýtdyňyzda neobrazowanyst bar biziň halkda zat diýdiňizde. Ýöne türkmen halky köpüsi obrazowanyý. Obrazowanyý ýok men aýtjak bolýanym hormatly ildeşler znaçit siziň düşünjeňizde ýesi ty neobrazowanyý bu hökümetde hakyňy talap etmäne hakyň ýokda onda dogry dälmi? Bu hökümet diýende Berdimuhamedow. Ýok Berdimuhamedow ne seretme şuňky ýaly kortko ýasyn aýdylanda Türkmenistanda normalny ýaşamak üçin Berdimuhamedowa protiv çykmak gerek däl. Dopustim men ony hiç Putinam idealnyý däl, Trampam idealnyý däl, hiç bir adamam idealnyý däl. S religioznyý toçki zreniýa tolko proroki byli idealnymi. Boldy. Tak şto beýleki adamlaryň hem politiçeskiý ýerinde aşyklaryny bolup bilýär. Tak şto indi seret prosto bölmäli-de. Men aýtjak bolan do konsa başyndan soňuna çenli diňlemeseň şto ýa imeýu widu düşünip bolanok. Oba adamlarda neobrazowanyst bar. Lýudi ne znaýut kak otstaýat svoýi prawa w predelach Turkmenistana, w predelach wot peşki polisiýa diýä wot ina muňky prokuratura diýä häkimlik nalogowyý. Dopustim biznesmenlerem açýa biznesini Soňundan nalog tölenok, keş 2% nalogowaý geçenok hökmede, soňundan polisiýa gelýär, nalog basýar. Näçe göterim, näçe göterim, täzeden aýdyň. 2%. Ýok. Prodažadan, prodažadan 2%. Ne важно, ne важно. Самый тут fakt w tom, что näçe? 9%, ýatdan çykarmaň. Men salgyt nämesini hem sistemasyny, salgyt kodeksyny hem okap gördüm. Bütünleýin A punktundan B punktuna çe. 9% we ýatdan çykarmaň Türkmenistanyň çäginde telekeçiligi ösdürmek hakynda täze kanuna laýyklykda 24 aý hiç hili salgyt tölenmeýär. Ýatjak soň Azat. Azat. Telekeçi. Aýdyberiň. Azat. Bir zat aýtjak, ýatjak. Ne znaýu diýjek bolsaň sikdir gitde ço tam. Materisedem ýok, şahsyýetine degem ýok. Adyny lişni tutup geplemäniňe görä şahsyýeti şahsyýeti bellemez onuň kim boldy. Sögmedim birinji zat. Eger sögdi dep Zato pikir men etseň tanaýan izlenýär. esasy. Prosta içim gysdy girdim. Bu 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 bir dakika dur indi geplegin eneme. Tamada tek senem söz beren ýok. Pesdeki ýanyndaky aýtgan adam praf on. Rossiýada hem biznes bar bilseňmi? Sen sen niçe şäherde bolan bolsam men bilmem 12 şäherinde boldum. Oba ýerlerine gitseň, derewneler gitseň bizleriň bizleriň ýagdaýyndan hur ýaşaýan adam bar.